Salam mähriban adamlar, mugallymlar, myhmanlar. Hemmäňiz şu köşk ýalak binamyza myhmançylyga geleniňize köp sagbolsun aýdýan. Menem öz adymdan, öz şu mekdebimiziň mugallymlarynyň adyndan şu Aman agaň ýaş toýy bilen gutlaýan. Aman Gowşutow. Aman Gowşutow, eý Aman Gowşutow. Diňleýäňok ol diňleýär seň üçin gepläp otyryn. Ýaşyň uzyn bolsun Aman aga. Hemişe aramyzda şeýdip çagajyklary terbiýe edip, gowy bagşylar, gowy sazandalar ýetişdirmegiňi arzuw edýän. Hormatly Prezidentimiziň saýasynda şeýdip bileje agzybirje işläp ýörmek Allajan miýesser etsin. Ýeneki baýramçylyklarda şeýdip duşup durmak hemmämize janymyz sag bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, görjek günümiz gowy bolsun. Ýaňy Medeniýet ministrlikden hem ýörite maňa tabşyryk berdiler, şu Aman agaň ýubileýini gutla diýip. Olar hem üçin köp sagbolsun aýtdylar, saňa edýän işleriňe köp-köp taňryýalkasynlar aýtdylar, minnetdarlyk bildirdiler. Menem öz adymdan, öz orunbasarlarymyň, işgärlerimiň, mugallymlaryň adyndan tüýs ýüregimden gutlaýan, janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun!